Vilayetliň hemem Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bolşakdy. Resminama alaýykda vilayetliň häkimlikleriniň hemem Aşgabat şäheriniň häkimliginiň gurulşy tasdiqlandy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmen Himiýa döwlet konserniň işini hasam kämilleşdirmek, pudugy täze tehnologiýalary giňden ornaşdyryp, önümçilik kuwatlyklaryny hemem önürleýän önümlüň görnüşlerini artyrmak, daşary ýurtlara iwerleýän taýýar önümlüň meşhurlaryny ýygydarly köpeltmek, pudugyň kärhanalaryna sanly ulgama geçmegi şartlandyrmak, himiýa önümçiligini ýokary derejeli hünärmeler bilen öpüşün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bolşakdy. Resminama alaýykda Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygynyň orunbasary wezipesi girdirildi. Hemem şu konserniň merkezi edarasynyň gurulşy tasdiqlandy. Türkmen Himiýa döwlet konserni Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan öýtgetmeleri hemem goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak hemem ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşiniň 2011-2030 ýyllar üçin milli maksatnamasyna belenen wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, kärhanalaryň işiniň netijelerini ýokalandyrmak, hemem bazar gatnaşyklary üçin amatly şertleri döretmek, şeýle hem berqarar döwletiň bagtyarlyk döwründe uly ulgamynyň işini hasa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary bolşakdy. Resminama alaýykda Maliýe we Ykdysadyýat ministrligine we Türkmen deňiz derýa ýollary agentligine agentligiň garamagyndaky derýa ýollary önümçilik birleşiginiň guramaçylyk hukuk görnüşini öýtgedip, ony derýa ýollary açyk görnüşli paýdalar jemgyýetine belenen tertipde öwürmek tapşyryldy. Derýa ýollary açyk görnüşli paýdalar jemgyýetine esaslandyrjylar hökmünde Türkmen deňiz derýa ýollary agentligine esaslyk maýadaky paýy 10 götürüm. Hemem agentligiň Türkmenbaşy halkara deňiz portuny esaslyk maýadaky paýy 50 götürüm müşürde paýly gatnaşmaga ygtyýar berildi.